Mälim bolşýaly türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň Manaka knyazlygyna tapanyň çäklerini ýurdumyzda we halkara giňişligine ägirt uly meşgullyga eýe bolan Galkynyş milli atüsündäki oýunlar topanyň agdalary Ýewropanyň günortasynda Orta Ýer deňiziniň kenaryna ýerleşýän Manaka knyazlygyna geçirilen halkara sirk festiwalyna gatnaşdy. Dünýäniň durly ýurtlaryna geçirilen halkara bäsleşikler atnaşyp, ýeňji ornlara münasip bolan Galkynyş milli at üstündäki oýunlar topanyň dünýä derejesinde geçirilen halkara sirk festiwalyna gatnaşmagy ýurdumyzda milli atçylyk sunugatynyň öz solmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýän görkezýär. 47-nji halkara Monte Carlo sirk festiwalyna dünýäniň durly ýurtlaryna meşhur sirk toparlar gatnaşdylar. Köp sany tomoşaçylar goňun ötürji çykyşlary şowkun şatlyk bilen garşyladylar. Galkynyş milli at üstündäki oýunlar topanyň agdalarynyň çylşanmy hereketleri halkara festiwalynyň geçirilýän ýerine ýatdan çykmaja pursatlar döretdi. Türkmenistanyň halk açynasy Gahrman Arkadamyň başlyna başlan asylly maksatlarynyň hormat prezidenti bilen ýol başlygyny üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde ahal-teke bedewleriniň asyl mekanyny açylygyň maddi enjamlaryň binýadyny düýpli döwre wagtlaşdyrmak ömrüni ardyly günäre açylyga başlan açynaslarymyň iş we durmuş şertlerini gowlandyrmak boýunça toplumdan işler amala asyrylýar. Halkara bäsleşiň ahyryna onda ýeňji bolan toporlary tiýerlemek dawarat boldy. Festiwalda Galkynyş milli at üstündäki oýunlar toporynyň agdalaryna Italiýanyň Moira Orfei sirkiniň baýragy hemde Hindistanyň Rambo sirkiniň baýragy dawaralýar diýdi goşurly. Bu pursatlar Galkynyş milli at üstündäki oýunlar toporynyň agdalarynyň dünýä ýüzünde meşhurlygyny has artdyrdy. Şeýlede dawarada Galkynyş milli at üstündäki oýunlar toporyna ýaş etginjek eminleriň adyndan baýrak dawaralýar diýdi goşurly. Munyň özi Gahrman Arkadamyň başlangyjy bilen döredilen toporyň çykyşlarynyň dünýä halklaryna uluglyklanyma döredýänini, olaryň süýgü bilen gurşalýanyny görkezýär. Soňra bir ýerde festiwalyň tomoşaçylarynyň baýragy Galkynyş milli at üstündäki oýunlar toporynyň agdalaryna dawaralýar diýdi goşurly. Munyň özi Galkynyş milli at üstündäki oýunlar toporynyň agdalarynyň ustatlyk derejesiniň halkara giňişliginde iqrar edilýäniniň aýdyn beýany görli. Eminler toporynyň bir agyrdan gollamagyna laýyklykda Galkynyş milli at üstündäki oýunlar topory bäsleşiň birinji orna baş baýragy münasip boldy. Topora festiwalyň altyn bayranyň dawaraly goşulmagy ahal-teke bedewleriniň dünýä ýüzündäki awraýynyň belinde galýanyny has aýdynlygy bilen eşkar etdi. Manaka knyazlygyna geçirilen halkara Monte Carlo sirk festiwalyna gatnaşan beýleki dünýäniň dürli ýurtlarynyň gelen halkara derejesindäki meşhurlyk gazanan toporlary da festiwaly guraýjylar tarapyndan dürli sowgatlar, şeýlede kuboklar dawaralýar diýdi goşurly. Dawaranyň dowamyna Galkynyş milli at üstündäki oýunlar toporynyň çylşanly hemde öýül goşly çykyşlarynyň tomoşaçylar tarapyndan uly şowkundan garşylanmagy, olara bildirilýän hormatyň aýdyn nişany hukmunda kabul edilýäni noktaly. Dünýä derejesindäki bu ýeňiş ahal-teke bedewlerini dünýä berip, umumy adamat medeniýetine gymmatly goşan türkmen halkynyň üstünligidir. Döwletli ýarymyzda şan getiren bu ýeňiş Bekişli bedewlerimiziň şöhratyny dünýä ýaýan Gahrman Arkadamyň asyrly ýoly münasip dowam etdirýän arkadaly Gahrman serdarymyzyň üstünligidir. Şeýle üstünlikleriň hatary munny meýlägen bulap gitsin. Galkynyş toporynyň türgenleri, türkmeniň uçur ganaty, halkyň milli buýsanjy bolan bekişli bedewlerimizde hemişe ýeňişli menziller ýar bolsun. Gahrman Arkadamyň Gahrman serdarymyzyň öz göredip beren mümkinçilikleri şertlerini şeýrek gelip çykyşetmäge beren mümkinçilikler üçin ähli toporyň adyndan öz adyndan köp tawaglarına diýär. Gahrman Arkadaly Gahrman serdarymyna köp tawaglarına diýär. Alkışlarına diýär. Janlar hava ömüre uzak bolsun. Gahrman Arkadaly serdarymyna Gahrman serdarymyna